İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugunki ayarlar programamıza. Biz yine şugunki gepleşigimizde Sara'nın durmuşu bilen devam ederiz. Eğer sizin yadınızda olsa, biz geçen gepleşigimizde Sara'nın oğudulluğu vardı, gururun edipdik. Hem İbrahim barada da ol nehili Müsür padişahına Sara menin ayalım değil deyip yalan sözlepdi. Yadınızda olsa bu sebebi olorun medeniyetinde Müsür padişahı Sara'nı oğudan görüp ol şoňa öýlenmek isledi. İbrahim olsa Sara'nı gorumak için ol öz ayalyna sen men ayal dogunum deyip aýtdy. Şo barada gurrun edipdik. Esasy bizim ünsveren zadymyz şo ýerde İbrahim şol pursaty çelli. Hudaýa güýçli ynam edip geldi. Ol hemişe Hudaýyň özüne beren wagdalaryna dayandy. Ýöne şu ýagdaýda ýene-de ol Hudaýa seretmän, Hudaýdan gözüni aýyrdy. Şoň üçin ol eýem Müsür padişahyna yalan sözläp şoň üstü bilen ol men öz aýalymy halat etip bilerin diýip pikir edipdi. Endi şugunki gepleşigimizde biz ýene-de Sara'nın durmuşy bilen dowam eder. Täbi biz oň durmuşyndan köp zatlary öwrenip bilýärdiň. Men şugun siz bilen ýene-de başlangıç kitabynyň 15-nji babyndan käbir aýatlary siz bilen teredik geçmekçi. Şugun esasy bizim maksadymyz biz näme öwrenýär Sara'nın durmuşy barada. Men olaryň Hudaýa beren wadasy barada çağa vermek barada wada berdi olara. Biz şu wadalara siz bilen teredik geçmekçi. Ine 15-nji gelip çıkış kitabynyň 15-nji babynyň 5-nji hem 6-njy ayatlaryna Hudaýyň İbrahima hem Sara beren wadasy şeýledi. Reb İbrahimy daşary çykaryp asmana seret. Sen şol görünýän ýyldızlary sanap bilseň sanaý. Senin şunçada nesillerin bolor diýdi. İbrahim Rebbe iman etdi. Ve Reb onu doğruçul hasaplady. Ene biz bärde şu ayatlardan näder öwrenýäs, nämeler öwrenýäs bärde. İlki seretmeli zadymyz Hudaý diýe İbrahimy daşary çykardy. Ol daşary çykardy, nireden on daşary çykardy? Ol öz çadyryna ýaşaýady. Endi Reb oňa görnüp onu çadırdan daşary çykaryp giýje, bu giýje bolmaly. Täbi ýyldızlary gündüz görüp bolmaýar. Ol on daşary çadyrna daşary çykaryp asmana seretdi. On asmanaky ýyldızlara seredip otyar. Şol görünýän ýyldızlary sanap bilseň sanaý diýsiz oýlanyp görüň. Mysal üçin men ýyldızlary sanap bilmeýän. Siz sanap bilýäňizmi ýyldızlary? Biz bilýär ýyldızlar sanardan köp. Ene Hudaýyň Ibrahima berip oturan diňe Ibrahima däl bu. Sara hem Ibrahim ikisine de Hudaý şu wadany berip otyar. Täbi ene ol ikisiniň durmuşyny biz seretýär. Sara bilen Ibrahimyň durmuşyny seredemizde tä şu pursaty çeldi. Olar eýem näçe ýyldan bäri çağasyz gelip otyrdylar. Sara şu wagt 65 ýaşyndan geçdi ol. Oýlanyp görüň, şu wagt eger siz 65 ýaşdan geçip çağı bu insan tarapından bu mümkün däl. Bu diňe Hudaý tarapından mümkün. Şonça garry ýaşyna. Bu bütün ömrüne Sara, bütün ömrüne diýen ol çağasyz galdy. On bir ýeketek arzuwy çağaly bolmakdy. Men şu an pikir edýän sizem eýem öz durmuşyňyzda sizde de kalbyňyzda arzuwlar bardyr.
Size meýem Hudaýa garaşyp oturantaňyz. Hudaý size de bir wada berendir. Olam size menne şu Hudaýyň wadasyna, öz beren wadasyny berjay etmegine siz garaşyp oturantaňyz. Yine de bir ayet men siz bilen okasym gelýär. Gelip çykyş kitabynyň 11-nji babynyň 30-njy aýatynda da Sara barada şeýle diýilýär. Sara diýe önülgüsüzdi. Onun çağası ýokdy diýe. Hudaýyň olara çağa bermek wadasyndan bir näçe ýyl geçipdi. 13-nji babyň 16-njy aýatynda da şeýle diýär. Seniň nesliňi edil ýeriň çägeleri kimin san tajykdy ederin. Eger ýeriň çägeleri san alyp bilinýän bolsa, onu seniň nesliň de san alyp biliner diýär. Şu wagt Hudaýyň bulara berip oturan wadasy serediň. Ilki bilen ol 13-nji babda. Ta ýeriň çägeleri de seniň çağalaryňy, nesillerini köp ederin idi. Soň ýene de biraz wagt geçenden soň Hudaý ýene de Abraham bilen Sara görnüp olary diýär men siziň çağaňyzy 15-nji babda näme diýär? Men siziň çağaňyzy asmannaky ýyldızlar ýaly köp ederin diýär. Bu nähili ajaýyp wada. Hudaý wada berýär. Hem işe beren wadasyny ýerine ýetirýär. Biz şu wagt ýa aýatlarda gördük, Hudaýa wada berdi ilki bilen. Soň biziň jogabymyz Hudaýyň beren wadasyna nähili bolmaly? Ibrahimyň durmuşyndan görýäs biz. Gelip çykyş kitabynyň 15-nji babynyň 6-njy aýatynda näme diýär? Reb Ibrahim'a şeýle diýdi. Ibrahim Rebbe iman etdi. Ol şolem Hudaýa secdesi bu Ibrahim'in. Ol eger Rebbe iman etmedik bolsa, bu zatlar asla mümkin däl. Soňky nämet ýene näme diýär? Reb diýär muny Reb bolsa Ibrahim'in ynamyny dogruçul hasaplady. Şu ýerde men şu aýatda iki zada seret geçmek isleýän. Birinjisi biz öňkü gepleşigimizde de iman, ynam diýemne siziň aňyňyza näme gelýär? Ilki bilen. Tebabi şu ýerde edil görüşimiz ýaly Rebbe imansyz hiç zat bolmaýar, hiç zat amal açmaýar. Hatda Hudaý size bir wada berenem bolsa, eger siz kalbyňyzda şu Hudaýa ynam etmeseňiz, Hudaý beren wadasyny ýerine ýetirip bilmeýär. Näme üçin? Tebabi ynamsyz hiç zat mümkin däl. Bärde şol iman etdi diýe de şu söz men Ýevrey dilinde seret gördüm şu sözü. Ana şonu original dilde iman etmek, ynam etmek sözüniň manysy şeýdi tutuş agramyny bir zada diýremek. Mysal üçin men şu wagt öz tutuş bedenimiň agramyny şu tarapy çep tarapyma diýrelip şoňa berip oturýaryn. Hudaýa bolan ynamam edil şonu ýaly biz bütün agramymyzy Hudaýyň üstüne ýükleýär. Şol manysy bar ynamyň. Siz öz durmuşyňyzda şu wagt oýlanyp görüň. Hudaýa näme dilek edip oturan bolsaňyz, siz şeýle derejede ynanyp oturýarsyňyzmy? Şu wagt bütün kalbyňyz bilen Hudaýa ynam etdiňizmi? Hudaýa ynam etmek bar agryňy, agramyňy aladaňy Hudaýa bermek. Şolayam sözme-söz manysy şu iman etmek sözüniň. Soň ýene ikinji bir seretmek isleýän dadym berdi. Bu diýe Reb tarapyndan Ibrahim'in bu hereketi dogruçul hasaplandy. Şu ýerde şu dogruçul hasaplanmak diýende biz köplenç näme pikir etýär? Dogruçul bize ilki bilen men öz kellämne ilki pikir etýän bu bir ruhu tarapdan bir zat etmek, bir hereket etmek diýen ýaly manyda. İş gödöňe gelýär. Yönü berdi olmanydy däl. Şu kontekstde aýdyl oturulanda berdi dogruçul hasaplanmak. Bu diýe şol Ibrahim'in ynamly eden hereketi Hudaýy hoşal etdi. Hudaý şoň hereketinden hoşal boldy we Ibrahim'i kabul etdi diýe Ibrahim. Şu manyda berdi dogruçul hasaplanmak diýen şu manyda gelýär. Dogruçulluk berdi biziň Hudaýa bolan dogry gatnaşygymyz. Ibrahim'in dogry gatnaşygy nämedi? Hudaý oňa wada berdi. Hem Ibrahim bilen Sara'dan özüne ynam etmegini talap etdi. Hudaý şonu isledi. Olarmyam şoňa ynam etdiler. Şoň üçin hem şeýle dogruçul hasaplandy. Meni ýene de şol başga bir iman barada gurrun edemizde geçen gepleşigimizde
iman barada näme diýipdik biz? İman etmek näme di? Ýewreýler kitabyna eger ýadyňyza düşýän bolsa, 11-nji babyna hem 1-nji Ýewreýler kitabynyň 11-nji babynyň 1-nji aýatyna näme diýipdi? İman umyd edilen zatlary bil baglamak, görünmeýän zatlara ynamdyr diýip aýdylypdy. Ene şoň üçin berde men şu Sara bilen Ibramyň durmuşy barada pikir etýän. Ana olarda eýem şu çağı diýe, çağı bolarsa diýe, ýöne haçan boljakdygy barada Hudaý hiç zat diýen oglary wadatyna. Diňe bir aýdyp oturan zady nesilleriň asman ýyldızlary kimen köp bolar diýe. Ene diňe olaryň bilýän zady şu fakt, başga hiç zat haçan boljak, nerede boljak, olarda hiç ili misal yok, başka görkezme yok. Yine men şu ynam barada men öz durmuşymda şu Ibrahim bilen Saraň durmuşyna köp zatlar öwrenýän. Başga da käbir aýatlar şerdi. Men öwrenen zatlar, men misal üçin Hudaý ýene näme diýär? Biziň Hudaýa bolan ynamyz gaty wajyp. Men siziň şoňa düşünmeňizi isleýän. Ýewreýler kitabynyň 10-njy babynyň 38-nji hem 39-njy aýatlaryna şeýle diýär. Meniň dogry adamym iman bilen ýaşar. Başgaça aýdanda ynam bilen ýaşar. Eger de iyide çekilse, men onu halamarın. Biz iyide çekilip, eger de nämetsek, iyide çekilsek ynamyzdan, onu helaklenýärlerden nirdiýär. Ýöne biz helaklenmän, Hudaýda gutulmak isleýär. İman edip gutulýar. Ene şu gaty wajyp, eger biz Hudaýa ynansak, imanymyzyň üstü bilen gutulýar. Eger de biz gorkup iyide çekilsek, helak bolýar. Ene bu Hudaýyň sözüne, bularyň hemmesi. Yine de başka bir ayet men size şu an okap paylaşmak isleyen. Eğer iman bolmasa biz Hudaýy hoşal edip bilmeýäs. Ene şol Ýewreýler kitabynyň 11-nji babynyň 6-njy aýatynda da diýär. İman etmezden Hudaý tarapyndan halanmak mümkin nädir diýär. Täbi Hudaýa ýakynlaşan, onuň barlygyna, özüni agtarýanlary sylajakdygyna iman etmelidir. Ene şu ayetleri seyret biz yine de nämeler öwrenýäs. Eger biz Hudaýyň bardygyna, onuň beren wadatyny hökman ýerine ýetirjekdigine ynam etmesek, onu biziň bar etýän aladalarymyzyň haýry ýok. Biz Hudaýa wada berdi, biz ynam etmesek, wada ýerine ýetmeýär. Täbi biz şu ýerde görüşimiz ýaly, ynam etmeden biz Hudaýy hoşal edip bilmeýäs. Ya da ynam etmezden halanmak, Hudaý tarapyndan halanmak mümkin näl. Men umyd etýän şu öwrenen aýatlarymyzyň üstü bilen belki Hudaý siziň hem kalbyňyza ruhlandyrsyň diýen, hem siz ynam barada köprak oýlanyň, pikir edin. Ine şu Sara bilen Ibramyň durmuşyndan Hudaý olary wada berdi. Bizdiň şu gün 2 sanjak aýada teredik geçmäge wagt boldy bizde. Ýöne biz indiki gepleşigimizde biz dowam etjek. Şu Saranyň Hudaýa beren wadasy barada, çağa vermek barada. Men ýöne şu gün gepleşigimi tamamlamak hak sizden hem şu öz arzuňyz barada oýlanmaňyzy men haýyş edýän. Belki siziň kalbyňyzda Hudaý burada salanır kalbimde, ya da size wada verenler, onunla bir näçe ýyl wagt geçenler. Entek hiç ýyly jogap ýok. Şonu Hudaýa ýüregiňizi açyň, hem Hudaýa dilek edip, şunu Hudaýa tapşyryň. Hem endiki gepleşigimizde biz ýene de käbir aýatlar bilen dowam ederiz. Hem men diýen bu siziň kalbyňyzy hasem ruhlandyrar. Endiki gepleşige çelli, hoş, sag bolun. Seni